Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistany hökümete ýakyn habarlary bilen tanalýan elektron näşrler daşary ýurtlarda bolup geçen häzir negativ wakalary ýüzleýän bolsa, has ýygydan üns çekip başladylar. Bu habarlar synçylary görä Türkmenistanyň resmi propagandasyna gije gündüz gaýtalanýan bagtýarlyk keşfini berkitmäge gönükdirilýär. Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň nowatda aksan Türkmenistana hökümetçi media giňişigini syn etmäge çalışýar. Türkmen mediasy daşary ýurtlarda bolup geçen çakmyşyklar, tolgunçluklar, köpçüliklerin protestler ýa-da uruşlar barada asla dil ýarmaýar. Azatlyk Radiosynyň ýerli synçy soňky wagtlarda hökümetçi näşrleriň internet sahypalaryna türkmen medeniýetini ozurlar agdalmadyk daşary ýurt habarlarynyň çap edilip başlananyny aýdýarlar. Gelen gepleşigimiziň başyna bu tema boýunça duşany we 14-nji oktýabrda efire berilen habardan bir bölek dinläliň. Hökümetçi türkmen näşrleri daşary ýurtlarda bolup geçen negativ wakalar hakynda habar berip başlady. Ýöne bu habarlar ýurt içindäki bagtýarlyk wagtyny berkitmäge gönükdirilýär diýip türkmen medeniýetiniň syneden ýerli synçy Azatlyk Radiosyna ýiberen seljermesini aýdýar. Türkmen medeniýeti diňe gowy oňot ajaýyp habarlar okuyjylara ýetirmekde tanalýar. Ýurt içinde we daşary ýurtlarda bolup geçen negativ wakalar şol sany halk gozgalanlary, uruşlar we TV harasatlar medeniýetde öz beýanyny tapmaýar. Ýöne ýerli synçynyň seljermelerini görä türkmen medeniýeti kadadan çykma görnüşine daşary ýurtlarda bolup geçen ýöne ýerli medeniýetde asla agdalmaýan wakalar barada hem habar berip başlady. Şeýle habarlaryň biri türkmen hökümetine ýakynlygy bilen tanalýan Türkmen Portal neşri tarapyndan 12-nji oktýabrda çap edildi. Habarda Abaşanyň Florida ştatyna turan Milton tufanynyň ýetiren ziýanlary barada habar berilýär. Şondan bir gün 11-nji oktýabrda bu neşir insan oglunyň soňky 50 ýylda dünýädäki ýaban haýwanlaryň tas 73 götürümini ýok edenligini habar berdi. Hasazal sentýabr aýyna Wengriýanyň paýtagty Budapest şäherine bolup geçen suw joşmulary Dunay derýasynyň suwunyň rekord derejede köpelmegi barada habar berdi. Tom saýlaryna Hytaýda ýagan güýç ýagyşlar, ýer tüýşmeleri hem hökümetçi neşriň daşary ýurt habarlaryny agdaryp geçildi. Ýöne hökümetçi neşriň aprel aýyna çap eden beýleki bir möhüm daşary ýurt habary ýyla tarasyna giň taňlyga ýol açdy. Türkmen halky 27-nji aprelde Lewapy we Mar vilayatlaryna bolup geçen betbagyçylykly harasatyň 4-nji ýyl dönümini hatyrlayan mahaly Türkmen Portal bu wakalar barada asla dil ýarmazdan şol gawatlar Hytaýyň gün ortasyna soňky 50 ýylda bolup geçen iň agyr suw joşmulary barada habar berdi. Hökümetçi türkmen neşrine görä aprel aýyna gün orta Hytaýda bolup geçen suw joşmularyna 83.000 çemesi adam evakuasiýa edilipdir. 1 million çemesi ila toksuz galypdyr. Lewap we Mar vilayatlarynda 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde bu vilayatlaryň taryhynda diňi taý bolmadyk güýçli tupan turup 100.000lerçe adam toksuz, suwsuz, aratnasyksız galdy. 10.000lerçe hojaloň ýaşaýyş jaýlaryna zeper ýetdi. Bu wakanyň 4-nji ýyl dönüminde hökümetçi neşirler öz ýurdunda bolup geçen harasatlar barada habar bermän, daşary ýurtlarda bolup duran TV betbagçylyklar barada habar berdi. Diýip türkmen synçy aýdýar. Türkmen mediasyna ýakynan syn edýän ýerli hünärmen hökümetçi neşirlerde ýygyjamlaşýan negativ habarlary hökümetiň täze taktikasy atlandyrýar we bu habarlaryň Türkmenistana durmuşyň nähili bagtyar we ajaýyp bolanyny görkezmäge niýetlenýändigini aýdýar. Su we beýleki formal taýdan goşudyrnykdaky garasyz neşirlere daşary ýurtlarda bolup geçýän käbir negativ wakalar hakynda sol sanda TV we texnogen betbagçylyklar, ykdysady we TV krizisler hakynda habar bermek barada hökümet tarapyndan tawsyryk berilenemegde ýer. Munyň arkasynda hökümetiň täze taktikasy ýatyr. Ol hem eger negativ habarlary umuman gidilip bolmaýan bolsa, onda diňe daşary ýurtlardaky käbir negativ wakalar barada habar bermeli. Onda da ol habarlaryň arasynda köp halatda türkmen häkimetleriniň kömek ýiberen halatlarynyň beýan edilmegi tawsyrylýar. Ýagny daşary ýurtlarda bolýan betbagçylyklar baradaky habarlary elmydamy ýurt içindäki asudylyk, awadançylyk, bagtyarlyk habarlary bilen utguşdurmak talap edilýär. Diýip media synçy aýdýar.
Türkmen portal neşri Russiýanyň media gödäwçisi Roskomnadzor edarasynyň ygtyýarnamasyny eýe bolup Türkmenistana iş alyp barýar. Esasan rus dilinde habar çap edýän Türkmen portal neşri 2011-nji ýylda esaslandyryldy. Ýöne soňky bir näçe ýylyň dowamyna Türkmenistanyň elektron media giňişligi ymykly giňeldi. Ýurtda 2017-nji ýylyň aprelinde hökümetçi Orient neşri 2020-nji ýylda Biznes Türkmenistan neşirleri işe girdilip ýurtda gadanlaryny gaýdylýan ösüşler täzeçil mazmuny bilen wagt edilip başlandy. Bulardan başga da ýurtda Ardu News, Ceyhun Nokot News, Aşgabat Nokot ýaly bir topar hökümetçi internet neşirleri peýda boldy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine ýa-da Türkmenistan Altyn Asr neşirlerine agzalmasa da hökümetçi neşirlerde daşary ýurt habarlar soňky wagtlarda synçylary görä has ýygydan berilip başlandy. Ýöne hemme habarlar däl, meselem ýakyn günlerden çakmyşyklar ýa-da Russiýanyň Ukrainada esassız alyp barýan harby çoluşy ne döwlet mediasyna ne de hökümetçi elektron neşirlerde kelam agyz agdalýar. Synçylary görä hökümetçi mediada daşary ýurt habarlar ören iňçilik bilen elektroni geçirilip berilýär. Azatlyk radiosynyň türkmen medeniýetine sineden ýerli synçysy daşary ýurt habarlarynyň elektroni geçirilýän bolsa has ýygydan berilip başlanmagyny hökümetiň täze taktikasy adlandyrýar we bu taktikanyň ýurt içinde asudalyk, awdançylyk we bagtyarlyk propagandasyny güýçlendirmäge gönükdirlendigini aýdýar. Ýöneticiň onanjyna görä Türkmenistana höküm türýän durmuş reallyklary inni Türkmen hökümetiniň gijigen bu taktikasynyň hem netije berip bilmeýändigini görkezýär. Ol ýylatyň ýurt içine kirýarlyklardan, durmuş ykdysady kynçylyklardan içkin habarly bolanyny aýdýar. Ýanygyç ýetmezçiligi, azyk haritlarynyň ýetmezçiligi ýaly meseleler soňky aýlarda özara gurulmuşyklerde ýylat arasyna aral maslahatlaşýar we sosial mediada uly nägilikleri döredýär diýip ýerli synç aýdýar. Onuň syn seljermelerine görä Türkmenistanyň ýaşaýjylary inni açaçan daşary ýurtlary tonlap, wagonlap ýanygy jiberler. Ýöne arkada öz halkyna bolsa ýanygyç beketlerini benzin hem guýup berip bilen okduýan ýaly äheňne öz pikirlerini aýdyp başladylar we bu kynçylyklara nägilik bildirip başladylar. Şeýlelikde synçylary görä Türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlarda bolup geçýän TV helakçylyklar, suw joşmalary ýaly elektroni geçirilip berilýän we daşary ýurtlarda durmuşyň agyrdygyny, Türkmenistanda bolsa bagtyar durmuşyň höküm türýändigini görkezmäge çalışýan habarlar netije bermeýär. Sebäbi ýylat ýurt içinde dowam edýän agyr durmuş ykdysady kynçylyklara özleri şaýat bolýarlar. Media synçysy döwlet ýolbaşçylarynyň ýurt içinde ýapyklyk, syýasy doňokçuluk, korrupsiýa, emeldarlaryň edenetdiligi, sosial we ykdysady krizisiň çuňlaşmagy, töz we medeniýet erkinliginiň asla bolmadygy, internet çäklendirmeleri bilen bagly ýylat arasyna dowam edýän nägiliklerden habarlarynyň bardygyny çaklaýar. Ýöne olaryň bu ýagdaýa çyn ýürekden we ýyly bähbetli açyk reaksiýa bildirmäge syýasy erkiniň ýokdugyny aýdýar. Şol sebäpli hem ýurtdaşynyň sammitlerde howplar bilen görüşmäge çagyrýarlar diýip synç aýdýar. Ol döwlet ýolbaşçylarynyň gydanyň sammitlerine radikalizm, açydamsızlyga, internet we kiber howplaryna garşy görüşmek hakyna sözlän sözlerine salgylanyar. Hökümetçi neşirlerde halkara arenasyna bolup geçen wakalar barada çap edilýän habarlar ýurt içindäki bagtyarlyk wagtyny güýçlendirmäge gönükdirilýär diýip ýerli synçy gaýtalap aýdýar. Ýöne synçylaryň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda hususan sosial mediada durmuş ykdysady hatda syýasy meseleler has köp aral maslahatlaşmagy başlanypdyr. Bilşimiz ýa Türkmenistan media azatlygy boýunça halkara hasabatlarda izdaky orunlary eýelýär. Ýogsa-da ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmen sosial media ulanjylarynyň arasynda goňşy Özbegistanyň raýat jurnalistleriň häkimetler tarapyndan ýyzarlanyp başlanmagy barada has köp pikirleriň paýlaşylyp aladaryň beýan edilip başlananyny habar berdiler. Eýsem goňşy Özbegistanyň media atmosferasy, sosial media giňişligi soňky ýyllarda nähili şekil alýar. Gelin häzir gepleşigimiziň şu ýerine bu tema boýunça taýýarlan aýry başga makalamyzdan bir bölek bilen tanyş boluň. Prezident Şavkat Mirziýoýew 2016-njy ýylda häkimet başyna gelenini Özbegistanyny azatlyklar babatyny emele gelen maýlama arzulary ýyllaryň geçmegi bilen ysgyndan gaçdy. Söz azatlygy çäklendirilýän Türkmenistanyny hem sosial media ulanjylary özbek blogerleriniň ykbalyny alada bildirip başlady. Megerem özbek hökümeti hem internet azatlygyny, söz we pikir erkinligini bogmak wagtynda Türkmenistandan görülde alyp ýürüýte maksatnamalary durmuşa geçirýän emeňdeýär. Hususan da soňky 2 ýylyň dowamynda bu ýurtda blogerler ýygyderli ýyzarlanyp ýürüýte gulluklar tarapyndan göz tutuglygyna alınıp başlandy.
Diýip Türkmenistan Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşyk aýdýar. Halkara hukuk topalary goňşy Özbegistanyna esasan soňky 2 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny sözi we media azatlygynyň ýagdaýyna blogerlere häkimetler tarapyndan görkezilýän basyşlary alada bildirip gelýärler. Köp adam maňa mediany ýapmagy maslahat berýär. Ýöne men muny etmerin diýip Özbek lideri 2023-nji ýylyň fevralyna eden çykyşlarynyň birini aýtdy. Ol şonu ýene bir gezek erkinligiň howasyny halaýanyny aýtdy. Goňşy lider häkimet başyna gelenine ýyllar boýy Islam Karimowyň demir penjesinden ýadan Özbek halkyna bir topar reforma wadalary bilen geldi. Ol 3 ýyl ozalky çykyşlarynyň birine medianyň işine gatnaşan resmileri cezalandyrmagy hem teklip edipdi. Ýöne soňky ýyllarda goňşy ýurtda blogerler has köp ýerlanyp başlady. Finçlere görä Özbegistanyň kontekstine blogerlere hem giň jemgyýetçilik bilen online platformalar arkaly pikir garaýşlaryny paýlaşýan adamlar hem de garaşsyz jurnalistika bilen meşgullanýan raýat jurnalistleri hökmüne garalýar. Ýöne awtoritar ýurtlarda erkin pikir garaýşlary paýlaşmagyň, onda da bu pikir garaýşlary giň köpçülik bilen paýlaşmagyň ören gymmat bahas var. Özbegistanyň soňky wagtlarda häkimetler tarapyndan tutsak edilen ýa-da jerimelere sebäp edilen blogerlaryň köpüsi özlerine bildirilen aýplamary syýasy matlapla atlandyryp gelýärler. Meselem sentýabr aýynda Samarkand şäheriniň kadyýety bloger Bahadur Hasanowy bozgokçuluk we adam mertebesini kemsitmek aýplamalary boýunça 10 gije güni möhlet bilen tutuklugy hökm etdi we $200 möçberine jerime tölegine sebäp etdi. Şonu blogeriň dogan garandaşlary onuň yerli ýaşaýjylaryň sebäp bolýan durmuş ykdysady kynçylyklary we hökümetleriň baş goşýan korrupsiýa hadiseleri barada berýän habarlary sebäpli cezalandyrylanyny aýtdylar. Hasodor ýylyň başlaryna 24 ýaşly Özbegistanyň bir zenan maşgala Tora Bozorova sosial ulgamlar arkaly prezidentiň şahsiýetini kemsitmekde aýplanyp 5 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edildi. Özbegistanyň Termez şäherinden bolan Otobek Sattori adly video bloger yerli häkimetleri emeltizlikde we korrupsiýada aýplap çykyş edenden soňra töhmet atmakda we gorkudyp pulmakda aýplany we 3 ýyl çemeti mundan ozal 6,5 möhlet bilen azatlykdan mahrum edildi. Ýogsa bir adam Mirziýow Özbek blogerlerini ýurtdaky kemçilikleriň üstüne açmagy çagyrypdy. Şu ýylyň fevralyna Sattori Özbek kadyet tarapyndan möhletinden boşadyldy. 2022-nji ýylyň başlaryna ýurdun din çäklendirmelerini tanqidlan Ferganaly bloger Fozil Hoca Orif Hocaev jemgyýetçilik howpçylygyna we konstitusiýa guruluşyna howpawandyrmakda aýplanyp 7,5 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edildi. Ýöne onuň jezasy 2023-nji ýylyň dekabryna 15 gije günlük administrativ temizine urildi. 2022-nji ýylyň başlaryna kokantly beýleki bir bloger Olimjan Haydarow hem gorkudyp almakda we adam mertebesini kemsitmekde aýplanyp 8 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edildi. Şu ýylyň iýulyna Özbegistanyň Günorta Günnäwar Kaşgadarýa welaýatynyň bolan belli bloger Şerali Komilov galplykda töhmetde we adam mertebesini kemsitmekde aýplanyp tutsak edildi. Ol ýurdun din wekilleriniň çap edýän materiallaryny tanqidlamakda tanalýardy. Başga da bir topar blogerler Özbegistanyň häkimetler tarapyndan cezalandyryldy ýa-da hüjümlere sebäp edildi. Olar bu basyşlary özleriniň alyp barýan blogerlik işi bilen baglanşdyrýarlar. Türkmenistanyň dowam edýän berk internet çäklendirmeleriniň asyna soňky ýyllarda sosial torlarda has işçilik kazanyp başlayan Türkmenistanyň ulanyjylar häkimetler tarapyndan basyşlara sebäp edilen Özbek blogerleriniň ykbalyny alada bildirýärler. Olar soňky ýyllarda Türkmenistanyň internet ulgamynyň öwrüsiniň giňeýändigini, TikTok ýaly sosial torlarda kontent döredip ýazarlarylarynyň sanyny artdyrýan we giň auditoriýa eýe bolýan Türkmenistanyň sosial media ulanjylarynyň sanynyň köpelýänini aýdýar. Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine eýiläli bäri internet bilen bagly käbir erkinlikler berilip başlandy. Howa, dogry, VPN hyzmatlary mesele bolmagynda galýar. Ýöne her niçikde bolsa Türkmenistanyň TikTok ulanjylary hem edil Özbegistanyň blogerler ýaly öz kontentlerini döredip başladylar. Efirde hapa sögünüp gurulayan adamlar hem bar. Olary hiç kim heniz degen ok. Urwanuly Berdimuhammedowyň prezidentlik döwrü bilen deňişdirilende internetiň öwrüsü Türkmenistanda 1000 etse giňeldi. Uly Berdimuhammedow döwründe ne TikTok ulanyp bolardy, ne de YouTube. Häzirki Özbek lideri Uly Berdimuhammedowyň ýolundan gidip baslany meňzeýär. Diýip Türkmenistanly bir sosial media ulanjy aýtdy. Bu sanlar garaşly çeşmeler arkaly tasdiklatyp bolmaýar. Türkmen häkimetleri hem daşary ýurtlarda hökümete garşy beýanatlar bilen çykyş edýän blogerleri ýazarlamakda we cezalandyrmakda tanalýar. Soňky bir näçe ýylyň dowamyna sosial ulgamlarda hökümetiň siýasatyny tanqidlanan adamlaryň zor bilen Türkmenistana alınıp gidilen halatlary boldy. Türkmenistan internet azatlygynyň, media azatlygynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda ýyllar boýy ýyly izine izza korunlary eýleýär.